Hemmäňize täzeden salam dostlar. Bugünkü videomuzda iňlis dilinde maşgala agzalarynyň atlaryny öwreneris. Names of family members in English. Iňlis dilinde maşgala agzalarynyň atlary. Ilki bilen kimiň bilen başlaýarys dostlar? Elbetde ene bilen. Mother ýa-da mom. Eje, ene. Father ýa-da dad, kaka, ata manylaryny berýär. Brother, erkek dogan, sister, gyz dogan. Şu taýda üns beriň dostlarym. Bärde serediň ine. Syçanjygymy serediň. Sister ýazylýar ýöne sister. Ýagny r harp aýdylanok. Aýdylýar onuň arasynda bir zatlar düşündiňiz. Sibling dogan. Bu ýagny erkek dogan üçin-de, gyz dogan üçin-de ikisi üçin-de bilelikde ulanylýar. Sibling. Child çaga. Children çagalar. Kid bu-da çaga manyny berýär. Daughter gyz. Son ogul. Grandfather, ata ýa-da baba. Grandmother, ene we mama. Grandson, ogul agtyk. Granddaughter, gyz agtyk. Relative, bu garyndaş manyny berer. Brother-in-law, gaýyn aga. Sister-in-law, ýoldaşyň gyz dogany. Daughter-in-law, gelin, ýagny seniň ogluňyň ýan ýoldaşy, gelin. Son-in-law, giýew. Mother-in-law, gaýynene. Hmm, şu wagt ýadyma düşdi dostlar. Size şu wideonyň ortasynda bir zat aýtmakçy. Meniň bir dostum bar we o diýdi ki, sen bu sözleri öwretýäň, ýöne grammatikany öwretseň has gowy bolar zat. Şuňa meňzeş bir maslahat berdi. Dogry, ýani o dogry bir maslahat berdi, ýöne meniň şu wagtky, ýani size wideo çekip taýynlan sözleriň ählisi, ýani iňlis dilini öwrenmek üçin, hatda grammatikany öwrenmek üçin-de, ýani iň azyndan, ýani minimum derejede bilme, bilmegimiz gerek bolan sözler. Ýani o sebäpden bu sözler bilen başladyk. Nesip bolsa bundan bir wideo ýa-da iki wideo soňra iňlis dil grammatikasyna-da başlarys. O sebäpden motiwasyonyny düşünmeliler. Father-in-law, gaýyn ata, husband, ýoldaş, ýagny ýan ýoldaş, erkek. Wife, Ýan ýoldaş, aýal, ýagny bu aýala aýdylýar, wife. Uncle, daýy. Aunt, daýza. Cousin, çykan. Neighbor, goňşy. Fiancé, bu biriniň adalysy, ýagny erkek kişä aýdylýar bu. Ýöne bu, bu bularyň okalyşy birmezeş dostlar. Ýöne ýazylyşy üýtgeşik. Serediň indi şu taýda. Bu bir e bilen gutarýar, bu iki e bilen gutarýar. Bar tapawudy bu. Bu da fiance. Biriniň adalysy gyz maşgala aýdylýar bu. Mommy ýa-da daddy. Ata, ene manylaryny berýär dostlar. Ýaňy öwrenen sözlerimizi Şu taýda görýän meselemlerimiz bilen berkideliň. I have three sisters. Meniň üç sany gyz doganym bar. My brother has a son. Agamyň bir ogly bar. I don't have a mother-in-law. Meniň gaýynenem ýok. Children are our future. Çagalar biziň geljegimizdir. Dogry. Bu sebäpden çagalarymyza berýän tertibimize, ýagny edep-tertibimize, bilimimize üns bermeli. Gowy geljek isleýän bolsaňyz, çagalaryňyza berýän terbiýäňizden başlaň diýip maslahat beripdir bir dana adam. His father was found dead four years ago. Onuň kakasy dört ýyl öň öli tapyldy. Bu gowy bir meselem däldi welin, ýöne durmuş hemişe ähli zat gowy bolup durana dogrymy o sebäpden buna-da goýduk. My mother Bagyşla. My uncle Murat and Aunt Şirin are coming to visit us. Daýym Murat we daýzam Şirin bize myhmançylyga gelýärler. My grandfather was a very wise man. Babam gaty akylly adamdy. Şu taýda üns beriň dostlar. Bärde diýýär. Bu geçmiş zamanda ýazylypdyr, dogrumy? Bärde diýýär, adamdy. Demek, bu bärde näme many çykýar? Babasy ölüpdir. Wideony göreniňiz üçin köp sag boluň dostlar. Nähili bir soragyňyz bar bolsa maňa Instagram arkaly şu adresi ulanyp ýa-da Twitter arkaly maňa ýazyp sorap bilersiňiz. Özüňizi gowy serediň. Motiwasyonyňyzy düşünmäň, düşürmäň dostlar. Diňe öňe.